Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gadanyşsyz kösenýän raýatlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanýan adamlar köpelýär. Bu adamlar raýatlara işe yerleşdirmegi wada berip, olaryň müňlerçe manadyny alýarlar we soňra da ne wadasynda tapylýarlar, ne de alan puluny ýygyna berýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berdiler. Adamlar pul gazanmak üçin bir-birlerini ýa-da gaýradan başga birini aldaýarlar. Bu adamlar häzir iş orunlary kemeldilýär. Men işe salyp bilýärin diýip, işe yerleşmek isleýän raýatlardan $500 soraýarlar. Gowrak iş yerleri üçin $1000 soraýarlar. Raýatlar para bermän işe yerleşip bolmaýandygyny bilýändikleri üçin bu adamlara ynanýarlar diýip, ýagdaýdan habarly Türkmenistanly anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanda soňky 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň fonunda hasta ýetileşdi. Munyň bilen bagly azyk ýeter ýetmezçiligi we haritlaryň dowamly gymmatlamagy, kärhanalaryň ýapylmagy, iş orunlarynyň hemişelik ýa-da wagtlaýyn kemeldilmegi ilatyň güzöran eklenjini hasta agyrlaşdyrdy. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, işsizlikden ejir çekýän raýatlar işe yerleşmek üçin köplenç awtologlaryny ýa-da mal garalaryny satýarlar. Kätede olar prosentine pul garzalýarlar. Raýatlar bu hilegelere pul berip umytda bolýarlar. Emma aradan 2-3 ay geçse-de bu adamlar wadalaryna tapylmaýarlar. Raýatlar olaryň üstüne baryp, "Hany iş, hany beren pulumuz" diýip soranlaryna ne işiň ne de puluň bardygyny bilip galýarlar. Bu adamlar haçan pulum bolanyny puluny ýygyna bererini ýerler. Ýöne olar bu puly hiç haçan ýygyna bermeýärler. Diýip başga bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä, puluny aldyran raýatlaryň arasynda ýüreginden tutup keselhana düşýänler hem köp bolýar. Käbir adamlar bolsa prosentine alan garz puluny ýygyna bermek üçin öýündäki halysyny, telewizoryny, haladelnigini ýa-da beýleki öý goşlaryny satmaly bolýarlar. Habarçylarymyz ilat arasynda hilegärler diýilip atlandyrylýan bu adamlar tarapyndan aldywa salynýan raýatlaryň arasynda soňky aýlarda daşary döwletlerden, hususan da Türkiýeden öýlerine dolanyp gelen adamlaryň hem köpdigini aýdýar. Ýurda gelen wadyna bu hilegärlere sataşan we daşary ýurtlarda ýygnap gelen pullaryny aldyran adamlar näme üçin watanyma dolanypdyryn diýip, ýene ýurtdan gitmegiň ýoluny gözleýärler diýip, bu ýagdaýy başdan geçiren raýatlaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçylarymyz ilaty alda puluny alýan adamlaryň mundan ozal hem bolandygyny, ýöne soňky aýlarda olaryň sanynyň gözü görteli köpelendigini hem aýdýar. Muňa garamazdan ol kanun goraýjy edaralaryň bu adamlara garşy çäre görmeýändigini hem belleýär. Kanun goraýjy edaralary şikaýet etseň, olar biz algy berge goşulmaýarys diýärler. Käbir edaralar diňe arda kabul edýär, ýöne soňy bolmaýar. Ol aldan adamyny ursaň ýa-da onu sögseň, onda kanun goraýjylar destine seni günäkärleýärler. Diýip ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, kanun goraýjylaryň bu adamlara garşy çäre görmezligi olaryň sanynyň köpelmegine sebäp bolýar. Adamlaryň arz edere ýeri galmaýar. Ýurtda hiç bir adalat ýok. Adalat gözleýäniň hem peýdasy ýok diýip ýaşaýjy sözüni jemledi. Azatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 5 sentýabrda eden synanşyklary netije tapmady. Türkmen häkimetleri ýurtda işsizligiň derejesi baradaky statistiki sanlary ilat köpçüligini äşkär etmeýärler. Ýöne azatlyğa gelip gowşan resmi bolmadyk maglumatlara görä, Türkmenistanda işsizligiň derejesi bir näçe ýyl mundan öň 50 götürümden geçdi. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, ýurtda işsizlere döwlet tarapyndan kömek pulu tas berilmeýän mahaly soňky bir näçe ýylda köçelerde dilekçilik edýän, zirdibil dörýän, ogurlyk ýa talaňçylyk edýän we hilegärlige baş hoşýan adamlar köpeldi. Türkmen häkimetleri bu maglumatlara reaksiýa bildirmeýärler.